Öýlerinde toýlar bolsun halkymyzny diýdiler. Indi hurmatly aziz mehmonlar, dam soz, dam söhbet degenlerdek Hazar tumanında biz bizni bir şahit var Zeripboy degan. Şu Zeripboy ham gelipdi ekan, Xivalarni bir Xudo xolasa davrasini bu fay kirgizib bir güldürüp ketaman deb yaxshi niyatda gelipdi ekan. Bir chiroyli konsertlaringiz o'zida bir gulish bolamiz. Keyin hammamiz uchun hurmatli bo'lgan ajoyib san'atkorlar qatoridan o'rin olgan mana Nihol mukofotini savr- a, a, bu yerda g'olibi bo'lgan Sarvinoz uka ketib qolmang. Navbat sizga. Zaripboy, yaxshi keldingizmi? Salomat bo'ling. Bugun Umarjonning uyida to'y. Navbat sizga. Marhamat. Rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum Xiyvolilar. Bayramlaringiz bilan, to'ylaringiz bilan. Ro'shana, yomon zo'r ashula aytdingiz, isob. Qoyil size. Fatiha oldingiz aq ustadan, eng. Bo'ladigan ustadan fatiha olgansiz-da. Qarang, respublika doniydi. Ishingiz gelişip borayotir, Xudoga shukr. Men Bag'atli Sapar Qiziqchidan ikki marta fatiha oldim. Shundan keyin ishim gelişmedi meni. Damaza minsem lönkildi joyinda qalaman. Neksiye minsem quyosh tushadigan joyinda qalaman. Hayata gelip 40 marta urush topdim, bir uruk ko'rmadim. Bütün tayak yeme. Karta oynasam utturaman. Bozorchilik etsem ubitga olaman. O'risa varsam kiddeti beradilar. Elatımızda bir kino başladı. Sizleri Xiva'dan bergendir onu. Özbeklerin kinası şeytanet dededen başlandı. Özbek mafyası dedi. Yangı kino başlangandan keyin Umar ağa stalba satmışsın Boyunuz o'sib qo'yatir da. Rahmat ağa. Bereket tapın. O'rtoqlar manga qarsak kerakmidi? Har vaqtdan 500 ming berib tursangiz bor. Yo'q, yo'q. Yo'q, isob, isob. Rahmat. Rahmat usta. Assalomu alaykum. Buva sizni ko'rib quvondim. Nereden yakı? Menden ham arıq odam bor ekan-ku. Chi, bormisan doirachi? Qon deri shappatlab yuribmisan? Oh, ina qoq kilo sheriklar bor. Rahmat, isob, isob. Yaxshi. Yaxshi. Bize bir do'ngaq odam, Xazari sovuq jo'ra. Ha, nerine keldik? Ha. Assalomu alaykum. Hofiz yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat usta. Shaytanat degan kino boshlandi. Bizani qishloqda tug'ilgan ang'ruvchi o'g'il bola bo'lsa, odi Asadbek oldi. Shu tug'ilganini odi Asadbek bo'laverdi. Bir yildan keyinmi, ikki yildan keyinmi Ag'abek Sobirov degan qo'shiqchi chiqdi. Qo'shiroy yigit ekan, zo'r qo'shiq aytdi. Ang'ruvchi bizani qishloqda tug'ilgan o'g'il bola bo'lsa, odi Ag'abek bo'ldi. Hofiz, dollar sala ko'rmang, sala ko'rmang, ushoqim yo'q. Zdach yo'q. Isob. Hofiz xalqi birova pul beradigan xalq emas bu. Shundan men olib turibman, qoyilman. Shunda men o'yinchidan ham yetdim endi. Ondan so'ng odlar butun o'zgarib Ag'abek bo'lib ketdi hammani odi. Apalar ham Ag'abekni qo'shig'ina yerik bo'ldilar. Men ham zeriplarni ko'paytiraman deb Xivaga to'ya keldim, 4 kilo vardım, Xonqaga vardım. Televizorda bir ikki chiqdim lan zerip zerip bo'lvadim. Evvelden ham balasini adını zerip qo'yganlar o'zgartirdi. Shu iflosga o'xshamasin. Gelip gelip endi nisha demen deb xotindan maslahat so'raverdim. Xotin aytadi, o'ris yurtına keting. Hozir hamma o'ris yurtına ketib boyib kelib turibdi. Ama aytdim meni nerimni yereceksen? O'zi do'q yetti oyda tug'ilgan bo'lsam, qonim kam bir xotinak bola bo'lsam, hava, ha bu o'rislarga nishatib ben rastor qatnayman, nishatib samit qatnayman desam, ana epikengizni eri şu anda pasretnik emiş, 150 balanı işletip koyupmuş. Siz ham onu şarsız, Zeripsiz ku gürüň tap emellep günüňiz öter. Bir telefonda sözleş görüň dedi. Menem iflas olmasam hatyny gepine giremem me. Ya kaya patçama telefon nur verdim. Gezirip boy. O kolunu suda soğuk suva vurmuşsan. Bizlere gülün tap güldürüp otursan oldu. Ayına 500 dolar verin eğer beremiz. Yegi içkin bizeden dediler. Menem tananı sattımdan bari puru puluma kontaruz, petir, piyazlı nan, cizleli nanları yaptırıp orusa bardım. Şu son kemdeki veş tamam bolinca ziripe zirip ettiler. Ya tamam bu anne ki bana ita karagan ne karap başladılar. İşlemisen, gülün tapıp otursan oldu diyen adam bizani prorab dedi sana kov verecek oturttu işe çıkmanına dedi. Men işe çıktım. Hüvede işleyenimi har sındımdan. Men özüm addini pul tapamam başkaca yerinde verdim. Bir orası telefon aldıdan Kostya rabotçi nada dedi. Bu orasam nada dedi okşuydu. E gittin beni pasportum bile indi sen bunu kolunda işleysen dedi. 2000 rubla beni satıptı. 2000 ruble men o adamman pasportumam bu. Boğazlarda bir pişikli balasını 5000 ruble satıp oturttu orasında. Bir pişik bağa satkanı yok. Ya orası mappardanan inşede yaşaysan dedi. İki kanalı üyde 60 adam yaşaydı eken. Zirip cilli oldun mu ya üst mü üst yatasılamaya değişleyiz mümkün. Yok. Gündüz işliydi Allah geçti uxlaydı eken, geçti işliydi Allah gündüz uxlaydı eken. Körpeçe canavar soğumuydu. Körpeçem yani körpeçesini iyili körpeçemez. Arıklap arıklap mennim boğan köpürek adam sıksın de. Ondan pul alıp yürüyen balla, aylık alıp yürüyen balla Nurke papak aldı, koca kurtki aldı, da yine gitti. Kiddi da yürüyen, pasportu zalokta yatkan, meninin kanı kem satılgarla kaldık bir, bir işimiz. Mayttım bit basıp bir de yatmalı köçeye çık bir Ahmet'imizi sinap görel desem bir coram aytdım ben çıkınman. He? Kes tonumu doğağa ba uyalaman. E yu soda bile yudum, şampun bile yudum gitmedi. Xivalı bu usta bala baradı benzin bile yu dedi. Hop azgına benzin bile yusan git ede ki o kan kıskan. Bir çelek benzin alıp tıdan legene salıp kestonunu ezip yuğan doğağa gitken kestonunu bir şilkeye ildirip balkona seripti. Yankı şamal kestonunu benzin isisini kovalap ötüp attının kir yuğan legenindeki benzin isini alıp ötüp bizlere kvartiranı berip koygan Totya Tonyan'ın yanından aylanadı. Totya Tonyan dım iflas tülkü din şeytan hatın. Benzini içini biledinden karganıp çıktı orçalap. Şimdi ne o değerini düşünün ben işin dep tuttu da. Vişta! Gastar baytiri! Taksikaman ştoli! Benzin paknit! Üye ot verecek kime ya dedi. O attı öldük benzinini yok et dedim. Bir legen benzin Ü yandakinin kovuşluk var mı, atızlık var mı sepi vermeke? 18. etaj balkondan sepsen orasla kanına tarat etedi. Nere taşarını bilmeyin. Tuvaletini unitazına gümbürre kuyadı. Kempir kışkırıp sökük yatır mı? Gizlenedinden yipnem tartmıydı. Yipni tartsa hırr etip gitedi ku. Legenini gizlep bize yana gelip oturadı. Mama karganıp karganıp bizeni tuvalete girip gitken. Eşikni karp ettirip yamıp zamoknap zarta ildirgen. Unitaza çıkıp onunla aşıyıp oturgan. Kisesinden müştükünü çıkarıp astıranı kıstırgan. Bir paşke kükürten tapkandan çırt ettirip yakayıp. Astıranı alıştırıp. Yanıp durgan kükür çöpünü çeleke taşacak olsa çelek yiyelim. Yanmasın depti lan bunu deyip. Şimdi taşagan. Fizike okugan olsanız da bu benzin de yetmek çürük gitmeyecek o. Bu suyun üstünde durar eken. Tuvalete tuvaletini taşagan kükür çöpsü yankı caya barıp barmayın. La lap dedi lan. Mamanı 3-4 dolap taşıydı. Yankı kelte yükke giyedi o mamanın yükkesinden girgen yalan enseden çıkadı. Kıçkıra bir atıttı. Lap lap edip yanı bir attı. Yatıp gözetip be. Bu yatıp gözet adamın başka. Ondan az yat kanını göreverin. Ondan çuvalaştırıp vermen ya hamra. He, ondan kışkırıp yattı. Valla baryp işikni açyp edi. Girgende hoş raýgyna sap-sary orus mama edi. Çykganda tütep bir kap-gara bela çykdy. Giçde kumuluşda oýnasaň daňaça towuk bolmaýdy ýaňky. Kamatkanyski dedi. Şundan tum-tarakay hemme kaçdyk. Men ine Hywadamam büyün. Ýaňa bir ýeňşdedim. Hudaga şükür günde toý. Azgına yiyip içip iccan yesek zakon ýoly kiter hemmesi. Hafızla küp. Eşullah ine Atahana. Canınızda inan etsin. Zor insansın. Servenaz bit.